Lewap vilayetinin Kuytundagı etrafynyň ýaşaýjylary hojuluklary berilen suwuň hiliniň yaramazlygyndan, käbir sebitlerde onuň asla ýoklugundan şikaýet edýärler. Azatlygyň Lewap vilayetindaky habarçylarynyň biriniň 31-nji martdaky beren maglumatynda tasdiklamagyna görä, sebitin ýaşaýjylary hojuluklarda asy bulonçak we deňlen suwuň akýandygyny aýdyp, onda ne içer, ne de beýlik zerurluklar üçin peýdalanar ýaly däldigini bilýärler. Hojuluklara çekilen demir turbolaryň çüýrä poslanyny eýem ençime wagt boldy. Kranlardan sarymtyl reňkdäki deňlen suw akýar. Bu suwy içmek beýlede dursun, onuň bilen hatda ýuwunmak hem mümkin däl diýip atlandyrmasyzlygyny soran Kuytundagly bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Yerli ilat bu suwdan biýalaç peýdalanmaly bolýandygyny, munyň netijesinde de durly saglyk ýagdaýlarynyň ýüze çykýandygyny aýdýar. Sary getirme, iç geçme, derdäki durly örgünler, bularyň bary adaty bir ýagdaýa öwrüldi diýip, yerli ýaşaýjy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonimlik şertinde gurrun berdi. Galy berse de suwuň yaramaz hili bilen birlikde onuň göýürilen çäkli möçberi hem Kuytundagylary durly kynçylyklary bilen ýüzbeýüz edýär. Günde sanyja saat suwakdyrylýar. Bu hem etrap merkeziniň ençime köçesinde şeýle, Kuytundagyň ilaty guru ýaşaýan Aglaba paseoluklarynda häzirki güne çelini suw turbolarynyň çekilmedik yerleri hem köp diýip, ýakynda Kuytundagy baryp gören Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu sebitin ýaşaýjylary suwuň hiliniň yaramazdygy barada etrabyň häkimligine indi ençime ýyl bäri şikaýet edýän bolsa da olara oňoýly reaksiýa bildirilmeýär. Azatlyk radiosyna ýokurda gurrun edilenler barada ne Kuytundagy etrap, ne de Lewap vilayet häkimliklerinden maglumat almak başartdy.